Häzir Arap Gurbanowyň Çyn güller diýen radio pýesasyny dinleýän. Miwe inni 10 yıllar bäşim bilen bir klassa okat berdi. Bütün klassa, asla bütün mektepde sonundan ýoş adam bardyr diýip miwe pikir etmeýärdi. Onu görletmege beýle de dursun. Jogap aljak bolsaňam uly hallallady. Hergedek taýtaňyna çykyp jogap berjek bolanyny wagty bilen geplemezdi. Epes suwatlap gözüni asmana dikip sömeler dururdy. On beýdip durşuny diňe bir okuwçylygyň däl, mugallimligiň ýüregi sardy. Bir zat aýda jakkal bolup asal aýtmady weli mugallim teýahir durup bilmän. Hani qazyk ýuwdan ýaly beýdip durmada bir zat görülesine how diýerdi. Şondan soň hellen bäri gülküsini saklap oturan okuwçylar gyzylgyran gülşerdiler. Bäşim şonda da geplemedi. Şodamma bäşim bir gün Miwaň eline şeýle mazmunly hat tutturdy. Sen meni geňürme. Şu haty ýazýansam, çekin jebirlenme sen mir bilsediň. Şu haty ýazýansam tegelik 4 ýyl. Ýok. Yalan söyledim. Seni göreliyim. Seni tanalym mer içimi gepledip, umid edip delmurk gezim. Diýmek bu hatyň 10 ýyllyk taryhy bar. 10 ýyl geçenden adyali. Emma teredip oturdan biçak kän wagt. Tutuş taryhy ýurulşuklyň ýyllar ahyryn. Ondan märi dünýäler näçe ýitgäp, näçe özgörüşler boldy. Çöller guldar bolup, derýa uruny ballar akdy. Şu geçen 10 ýylyň içinde senem, menem ululuk, sow döwrünüp adam çykdyk. 10 ýyl mundan ýoň senem, menem kiçijikdik. Sen aly böle üýtgeşik. Iýleňkiden owadan togurup duran kulpagyň bardy. Sen şu wagtlar gyýdy däl, ýanyp duran owada meňdiýädiň. Ara gözleriň ýallyraşyp, dogmuny bäs gelmän oýnaklaşyp durdy. Şu wagtlar sen magazinlerde satylýan, ýöne diýseň segrek duş gelýän gymmat bahaly, iýjejik gurjujyga meňdiýädiň. Eger sen adam bolman, dogurdanam gurjak bolan bolsaň, barça dünýä merip sen satyn almaga taýynnam. Sen bilen oýun edişedim, gülüşedim gelýärdi. Seni bedek edip bütün dünýä görkezedim gelýärdi. Sen ölüň alaryňa da däli. Meni dünýäde bardyrmaýdyň okdyň. Sen ululluň. Sen ulullugyňça da meňem saňa bolan söýgüm ulully. Inni men ol söýgümi şu söýgüni ýetjek derejesine ýetdi hasap edýän. Vay. Bu ne diýdiň knämedi? Hay samsak akly çaşan. Gel sen maňa şeýle hat ýazmaly boldyňmy? İl görmäge ýyrtyp taşlap öreýin. Miwe ertes okuwalarny bäşim madamada bolşýaly begedem klassa bir öýdi. Bele okuwçylaryň bar taşardadylar. Geçilen predmetleri degişdi bolmadyk. Başga bir kitabyň sahypasyny açyp, öz partasyny çuňkaklyp oturdy. Miwe klassa girenden bäşim oňa tarap bakdy da üýtgeşik geň bir ýagdaýda ýylgyrdy. hatmallyňmy? Miwe eşitmezlik tren bolup, gaharly görünüşde çalt ýürep klassdan çykyp gitdi. Bir güçünden soň Miwe ýene de okuw gelenine bäşimiň klassa bir özüniň oturanyna galat geldi. Bäşim begedegem öňküsi ýaly geň görünüşde Miwe ýylgyryp bakdy. Miwe, hat ýazan bagyşla, gat görme. Enem atam bolan bolsa menem iýler ýaly öýüňize söz aýdyjy bererdim. Miwe,
Hiç cevap verecek değil mi? Men sana näme jogap bereyin? Miwe, sen men hatımından tam bolya. Sen bana anan eldin. Yönü hemmet doğru. Adamın durmusuna şeyle de atlan bolcağı ekenini özümüm hayran kalyan. Bilyen, men iyili bir hili gülkünç görünyen mıltamım görünyenlerin. Yönü men başta beyle değilim. Hasam soňky ýyllar sen yetişip, Kızıl Gül ýaly ýalpyrlap açylyp başlan wagtyndan meri erbet boldum. Men ýagdaýym şeýlemiwe. Seni gowurýan, sen nip ölüp ýatyryň. Ne deýin? Alajym ýok. Sen öňkü beşimmi bereyim? Men şol miwe, şol. Öňkü bäşim. Ýönüden o wagtlar men tüýünden tanan okdum. Ünsveren okdum. Miwaň ýeke jardygy bardy. Olam basymrak bir okuw torsa, şu beşimli bir adam bir dinsam diýýärdi. Ýogsam her gün, her sagat oň nazaryndan sypma ýokdy. Gönne bolmasa, miwe kitap okaw türkada, bir bilen gürleşip durkada beşim oňa şol içi dol hasratly, içi dol ahmyrly gözlerini dinman dikip duran ýaly. Ýerne okuwam haydimen gutordy. Bular eline gutordy şu atestatlarlaryny, ýokary kujaýlaryny okuwun dowam etdirmäge ilkinji ünlülerinden biri de miwedi. Miwe universitede dokumentlerini tapşyryp, egzam bermek üçin otlar minip aşawada tarap ýola düşenini wagonyň içinde beşime otyrdy. Berekella miwa. Berekella beşim. İkisem egzaminlerden umut geçti. İkisem üniversitede kabul edildi. Haydi menem okullar başlandı. Beşim için bolsa en düşnüksüz günler başlandı. Ol adamның birden üýt göşüne geň alyp aňarsana çykyp bilen okdy. Miwa da üýt gäpdi. Yürüyüşüm üýt göşükdi, geyinşem üýt göşükdi. Olenni ýalanyň çyndan beşimiň adynam tutan okdy. Beşimiň göwnüne ýeke miwa däl, ehli adamlar üýt gäpdi. Bar geyni ully, barnyň öz tirkeşýän adamlary, öz syr berişýän ýoldaşlary bardy. Olan soň özüni ýeke duýdy. Özüni universitetde artykmaç adam saýdy. Ýylyň eşiklerim beşim kyýally. Olun giyyen eşikler üýt göşük biçuwdy, üýt göşük matadan dikilen eşiklerdi. Beşim öz ýanyn olar beýle üýt göşük eşiklerini niýeden tapýarlar diýip ýaňaldy. Onsoň oňam olara meňzäsi üýt göşük oňat geyimler giyesi geldi. Ýöne ol beýle üýt göşük eşiklerini niýeden aldy? Oň üçin ilki bilen pul gerekdi. Pul olaýanyňda da o deli eşikleri magazinlerden tapjak gumanyň ýokdy. Ine günün murguni beşim gidinden en ulu ağası geldi. Beşim sonuna ağasından pul soradı. Pul näme etjek? Giymeşik alınacak. Näme? Üşüýärmiň? Yo, şamak giyim kütülü. Hoy. Oňar bolsa eşik näme gerek? Menin özüleň bar oňat giyim giýerler. Handy eşikleň? Hey, sen eşikleň täze ahyryn. Yoldaşlarımın hiç de men eşiklemeli eşikleýini oklar. Men kälesi modadan alyn adap edýärler. Import eşik giýerler. Ya, dedim alýaňynym. Adın şeýtisen. Hani oňa eşikleri men nerden tapaýyn? Özüm alnaryn. Özüm alnaryn? Hawa. Näçe pul gerek? 1000. Näme? Hey, beýle de gymmat eşik bolmy? Tağı ne etjek? İýler gynatan menem geyinmeni ornagry. Ağası epesi salym pikirlenip durdy. O şonu beşimiň iň körpelerdigini, oň ina tasas, gelnejeleriniň elinde ösenligini göýüňe getirdi.
Onu ağası kömek etmese, kim kömek etsin? Onsam, olar beşim için gelinlikler toplap yörtüler ağır. Birden ağasının beşimi elehimi geldi. Yılgırıp, onun arkalarından sipaladı. Gereğin pul oldun degeyim. Geyin beşimcan. Hiç kimden pes oturmağın. Bizin tek deyir ağrı. Ağası deyişi alem etti. Soňky bir gezek gelenini beşime 1000 manat pul getirip gitti. Inni kasam kemsiz düşüpdi. Yönü yazın aradasyny häzerden etmeliligine beşimin aklı çatıp durdu. Ol inni yazı giymek üçin eşik edilmeyen kulkulüne düştü. Ol özü bilen bir kurs okuyan yollaşına maslahat saldy. Ol oğluna aman niyediler. Beşimin pikirçe Aman üniversitette iň öňet geýnýän oglanyň biri bolmaly. Beşimin pikirçe gyýzlarym, oglanlarym onu öňet geýnýän üçin silýän ýalylar. Aman. Eger gaty görmeden men senden birda sorajak. Sonra? Sen şu işikliňi nerden alýan ay? Nereden alam denämay? Garyn gelmesin o. Menim şeýleşikler alasym gele. Ýöne nerede tatylýanyny kimden almalygyny bilemok. Men eşik satamak. Handursan o. Men çynym bile diýen. Pulum bardy, nerden almalygyny bilemok. Benim bilem bu. Onu sen bir egiňdäki işikleri nerden aldym? Nereden alsam şondan alyan. Sen ne iş? Nime aman. Şowunyň ertesi boli Amanyň özü beşimiň ýanyna geldi. Ey beşim. Yanında bulunma mı? Elbette var. Yürünü çaltarak gidelim. Aman ne var? Yürü. Ne var ha? Beşim Amanyň ýyzyna düşüp oglady. Olar üniversitetten çykyp, uruşda wepat bolanyň ýadygarlygyna golaý bir ýerde garaşyp duran göýek maşynyň ýanyna bardylar. Maşynyň olunyň maşynyna ak ýagyl görmegi ýigit çilim çekip otyrdy. Beşim. Ey barsalanmış da. Öyle. Salam. Yaro, student ýigit. Näme hyzmat? Hey, neme lay? Eşik gerek lay. O näme meşgul? Şu amanyň kyýaly. On ähli eşikler, importny eşikler ahrin. Hani magazinlerde on ýaly eşikler barmy näme? Aýony bolýar da. Ey, olamam jigim. O hili eşikleri öz bahadyna tapjak kumanyň barmy? Olar biçe gymmatdyr. Wah, men gymmat bolsa da aljakla. Sen importny eşik gejek çyň eken. Näçe pulun bar? 1000. Sana nämeler gerek? Ay, maňa şu balagam, köýnegim, tüflem hemme. Balaňa jinsiň iň oňa tyýylan bolar. 250 manat. Knopkaly köýnekler 110 bolyn ay sen student bolandan 100 getirip berýän. Çek tüflesem şonlardan 100 manat. Beşim öz ýanyny juda gymmadam däl ekenini pikir etdi. Maşinni beşimiň geýýän razmerlerini bloknodyna belläp aldy. Men adym Meli. Sen adyň näme? Beşim. He bolýar. Ýene 2 günden şu wagtlar iş bergel. Getirip berer. Mele aýdysy ýaly 2 günden soýra geldi. Beşimiň ähli diýen zatlaryny getirip berdi. Beşim köp sag bolaýdyp 450 manat pulunu sanap berdi. Şu wagt edil sen razmerinde fin kostyum bar. Soňa tapylmaz. On bakaty näçe? 230. Ey, oň alwada getiräý. Onu getirmeliler yanımda. Beşim ona malli. Garaz ağasından alan 1000 manat pulunun hemmesini ýaly geýmesi sarp etdi. Kız ýeňsi berip, aýarlar goýup. Adamlar kız eşiklerini çıkarıp yeňil ýelpaý giyinip başladylar. Inni üniversitette bir oňat geýnýän bolsa beşimin biridi. Ol inni saçyny ösürip oňat edip bejerdipdi. Ol inni öňkü beşim dälli düýünden başga adama meňzýädi. Hanony miwe innem bir oňat görmesin näme boli. Dogurdanam miwe onu görüp geň aldy. Hatta säginnem
Yönü son oli seyretmedi. Onu son bu da uzağa çekmedi. Beşim hüvüz edip satın alan eşiklerini kim-kimden yığıranıp başladı. O eşikler ona dar geliyedi. O eşiklerde beşim özün düğümünün oňoýsuz ýagdaýda duýýady. Göwnüne bolmasa tenderine batıp govurup gasyp barýany aldy. İň erwedem şeýle eşikler giýmegi ýeňillik çylkasızlyk gazap etdi. Ol bol telki tikilen eşikler giýmegi ram edinipdi. Ondan soň ýene de öňkü eşiklerini giýmege başlady. Şondan soň dogurdanam ol özün erkin arkaýyn öýdi. Şoňun birine aman beşime sowal berdi. Beşim, ertir Atymradan dogruny unumay. Miwäňmi? Howala ýöz kursaşmyz. Walla mene bilmedim ay. Sen kimden eşitdin? Bir Cemal şey dedi. Bibi Cemal ýa-da dogurdur. Bibi Cemal kız bir jaýda ýaşar. Bir ne bilmem. Çağırmadın emi. Bir Cemal'a dogrunyny çağırlayan näler? Her kim özüne bilip bar bermelidir dedi. Ertir diýdiň mi? Hawa ertir. Özüm din şunu. Aýdanyň üçin sag bol. Duat miwolun çay ala soğun. Kimse tan etdiýärdi, kimse aýdym aýtdyýärdi. Beşimi hiç kim gelmedi. Ol çayı otona girdi. Töre geçip bilmän kapyň adyny epesli aýdanyp durdy. Birdenem miwo çar töre onu urtaçyp ýerinden turdy. Miwo şeýler beslenip durýaly, beşim agzyny açyp galdy. Beşim göwnüne bolmasa miwo başdan ayak altyna ýogurlanýardy. Qara gözler bagtylykla ňaňa şöyle saçýardy. Qara gaşlar ýaňja dogun aýalyk gyýryp ýatyrdy. Her gülünni ünjal diýişler akçarıp görünýärdi. İli altın ýüzükli, kulagy altın tene çirli. Megerem aýagyna ýen tüflüsem altyndan bolsa gerek. Miwo beşime tarap seretmän gurulady. Soralar, yollaşlar. Birinci kadırlı profesör Gazi Muradoviç. Men filmlerinde yaştığım kutlak gelirinde şeyle bir saat. Birincimden yana ne diyeceğim Agyp miwe. Tene ýöne şatlygyny näme işlep näme goýanyny bilen goýdyn. Käte kapydan gelelere de göz aýlagyryň. Wa iýler mennik gelýär. Sözüm vermesene bir Cemal. Hani kim gelipdi? Tiret. Uy, beşim. Gel, geç. Toyun kutlu bolsun. Uzak ýaşa miwe. Beşim kapıda duran yerinden eline gülü öttü. Miwo adamdan ustaşar elini uzatıp zordan gülü eline getirdi. Beşim yüzünü de seyretmän sağ olmaydı. Gülü yanına götürüp kıyıda öttü. Barşa güllüň arasyna goşup gördüm. Dur. Güller berik ber. Miwe, teň bolşuň geldi. Heýem bu güller o güllüň arasyna goşup bolmy. Bular çyn güller ahyrym. Kene bir gadyr bilmedi ekeniň. Beşimjan, ten boljak ýokla. Bu güller nerden tap berdiň? Heni meýdanyna gül çykardan ýer ahyrym. Şu nerden dağa gittim. Uzun unnap bar tapan şu boldy. Ine, men dünýäde iň görýän güllerim. Teretini bilen. Hiç güllere ta gelecek güller barmy? Teret, bu çigillen güllerini. Her haýtyda bir owadan gyýdy atlyp dur. Men şu güller göremde, ata babam ýadyma düşýär. Olaryň ter taçyp işleýän ýerleri, at minip tökün meýdanlar gödüňme gelýär. Dogry, biziň ýadymyzyň ömrü gyýytka bolýar. Ýöne şeýle owadan, şeýle daatly güller welin. Yerim ýüzünden tapmardyň. Eger bilen bolsam beşimjan, men teň bile bile giderdim. Men dağ dereni, tehralar töküp sana gül çöpleşerdim. Arman maňa aýtman edipdiň. Ine, ondan bu tyýlan bagatyna ýetmek ýokdur miýejan. Dogry aýdýaň Bibi Cemal, dogry aýdýaň. Biziň toprağymyzda bitýän güller, taý geljek güller tapaýmak kyndyr. Bizim pahtamız şeyde değil mi nemi? İyiyse bizim yüpek pahtamızda tay gelecek pahta var mı nemi?
Vah, siz onu aydiyanız. Bizim kıyırlarımda ta gelecek kıyırlarım yok da. Hanım yiye ta gelecek kıyıp tapın da. Bizim halimiz adımızı ne edecek? Benim yiğitlerimize ta gelecek yiğitlerim yok da. Hani beşime ta gelecek yiğit tapın da. Uy beş yoksa da geç stolun başına geç. Beşim eyyem kapıdan çıkıp barıyady. Şo günden geçti 2 gün geçenlerde. Beşim bilen aman üniversitetin öňünde güneşläp gurlaşyp otyrdylar. Olaň ikidem ýaşytdyş, biri-birine çalym etip duran soňlar olary dogan niýetine mananjakdylar. Bu wagt olaň ähli gulunlar okuw hakyna, egzaminlere taýýarlyk görmek hakyna. Men seni zor görýän. Leksiýa wagtynda konspekt ýazmagy nenen ýetişäň? Mene o köp saati yetişip bilmen alaýan. O doğru. Yaman var öyle. Şimdi dama konspektini menden göçürüp berýärsiň, soňy çyň eken o. Elbet tamanjan konspekt gerek, hökman gerek. Konspektiňe bir göz gezdirdiň, bar zat ýadyňa düşüp dur. Ýöne mene etattat leksiýa wagtynda baryndyň berip bara, diňlemek mukadýan. Şu leksiýany gowy diňlep, gowy düşünüp bilseň, ey konspektini hem toňam ýazsaň bolýar. Senin şunuňa biçeme däli. Sen doğru aýdýanmaýsym. Doğrudan men şey deýinle. Leksiýany gowy diňlep, soňam konspekt ýazaýyn. Ýogsa yelekliň ikaçdan alşýaly ne oňat leksiýa diňläp bilýän, ne de gowy konspekt ýazyp bilýän. Doğru maýsam, öňümüzdäki egzaminlerden gorkmanam duramak. Beşim. Bilece taýlan aýsaga, sen maňa bilýän zatlaryň öwrederdin. Näme diýseni beşim? Asla ähli egzaminlerde bilece taýinlanaly. Bolýarmy? Hiç canım sağ ol namanca. Elimden elini koymaya gaýgyrman. Sağ ol beşimcan. Doğrusyny aýsam, ýollaşlamyň içinde senden öwrenýänim ýokda. Yeri, ay koltuğumu garpyl gıttırmadan ay. Yo, şunumy aýdýan. Doğrudan sen diýsen gowy sen bir hili beýlik oglanlara meňden oňa. Onam için, näme için meňdem ok? Ay, nemede? Sen bir hili ýuwaş. Ýok, ýuwaşam däl. Men sana näme diýsem kem? Gepiň tümekýär, tüýs türkmen adam sylay. Salikatly, mahlasy muddama bir bolşuň alyp baryp bilýänler. Mysal üçin, men 10.000 manat pulum bolsa barny wala saňyna nardym. Dogrymy aýdýan? Senin şoň ýekeje köpüjigini bellemejeň bilip durun. Bir näçe bar o, eddileni alla jogurtýaly alyp bölüp barýarlar. Gürleşenlerini da içine barına girecek bolýarlar. Yüreğini teredip görsen ol, asla beýle däl. Allah bilse alacak. Yonup bilse yonacak. Garaz gıynanan yerinde gıynanıp, begenen yerinde begenjek adamlar däller ay. Ey, amancan göwnüňedir o, hemmet beýle de däller. Uy, ýoksa näme? Menim hemmet şeýle diýme oga. Han sen şeýle däl ahry. Muddama bir bolşuň. Adyl üýtgänniň oga. Mugallymy görseň bir bolşuň, studenti görseň bir bolşuň. Ýöne beşim sen bir aladasyň aba. Özüň aýtmadykdyran bolsaňam gözüň aýdyp dur. Ey, näetdiň aýaman? Men näme aladam bolsam? Wah, bilsem bolaýmajak näme? Aman, on nämeden diýdiň ay? Eýle oglanlar ýaly o, pason ataýyn, ýa gyýlary görünjek bolaýyn ok. Kän bir gülüp bäçiräbem ýöreň ok. Onsoň men saňa düşünem ok. Ýyllere egzaminlerden gorkuşyp ok, titir edýärler. Şo ýaplanyşyp okap ýatyrlar. Ha sen bolsa azaryňa dede. Gaýtam tumuşaňysy her ýyly jurnallardan oly. Ýer şo jurnallaryň okuwy näme kömegi bar diýsene? Ha? Men şo jurnallar teň ähli okuwundan gowy görýän. O näme üçin? Men saňa dogry aýdaýynmy? Wah, aýtsana beşmijen. Men taryhça molatum gelen ok dilçem. Uy, onu näme boljak? Ey, hiç adam boljak ka. Qakamel traktor sürjek. Traktorçy bolmak üçin ýokary bilim näme gerek? 3-4 aý okusaň traktorçy bolardyň da näme? Ýok, amanjan. 3-4 aý okanym bilen hiç adam bilmerdim. Men şo jurnallarymı okap gör, on kıyın zatlygyny şonda bilerdim. Dogry ýöle üstüne minip otlap sürbermek elbetde aňsa. Ine saňa bir traktoryň ähli goşlary. Şondan gül ýaly tarlap duran traktor ýasap berdiler, şonda bilerdim. On ýekeje detalyny ýatamak üçin bir topar çylgy çylmaly.
Bir topar seyahdan, bir topar stanokdan geçmeli. Teknika diyen zat, kıyın zattır doğun. Onun anırtını yetip bilmerdin. Bugün bir zatı bildim deysen, ertesi teyze bir zat oylap tapyalar. Uat kardeş, teknika şeýle bir ösdi. Onun yüzünden sesin çaltlı bilenim yetip bolanok. Men ine şo zatları biledim bilye, amancan. En teyze maşinler ökrenip, şolar edil eşekli al işlededim bilye. Beýle bolsa üniversitede ne görüňme? O gozalygyn institutuna girsen bolmaýarmy? Institutun kaçıp baryan yeri yoklay. Ölmen sagaman gezip görsek näme? Onu da giremek mümkün. Men häzir gayrak meydany gezmek dedim bilye. Meydana çıktım, işlep beren adamları görsem, kakam yadıma düşüyor. Gidicikken, kakam beni öz yanı bilen iş alıp giderdi. Körpet olun için ala böyle meni ot görerdi. Menim on traktörünün işmedim. Ol bana sürülün yerin iyisini alayamın deyip sorardı. Menim hovu derdim. Bilsen yerin iyisine tay gelecek iyisi olmadı oğlum derdi. Pakir doğray der eken. Madama şol iyisi küyzep börün. Yer, toprak, madama meni öz yanına çağırıp dur. Bir şehir, bir jaylar, üniversitet, maňa dar görün yamançan. Besim. Serit ama. Serit. Hala mi wes bari. Biçak odanay. Bay özüm giýinýär. Üniversitette şonun odan giýýär eden, ha? Bilemem. Hani onu sen obodaşım diýerler. Çynmyş o? Çyn. Ene satar nirdi işler adamay? Kat kurplu olaýmasaňa beýle ötgeýnäýmek aňsat däller. Ejet var, kakasy yok. Kakasy 5-10 ýyllykda yarasından öldü. O nämen yarasy? Urşu orada da nämen yarat boldun. Bäý pakir diýene. Ençeme ýyllap yarasından ejer çekdi ýurtdary. Be, şey diýsene. Onu da şola kakasy ölenemengden oy. Dünya yan elen ýallay, gülküsa dağaşa. Asla men şu ýyzyry düşünüp bilem oku. Nämetine düşünem ok. Hiçler näme için odan boljak bolşup beni ölüp ýatyrlar? Her kimin öz ýatalşy bolar da näme? Odan bolaýanyň bilen odan bolup bolaýam näme? Oňat eşik geýenleri bilen odan bolaýandy söýdýärler. Onsoň olara gymmatdan gymmat eşik gerek o. Eşik janyny almyşlaň halis eşik janlaryny alyp durýar. Ýa-da gymmat eşik geýseler özleriniň gymmata artaýar öýdýärlermiki? Adamyny adam edýän zadyň eşik däligini düşünmeýärlermiki? Kelläňde akyl bolmasa, owadanlykdan, eşikden ne peýda diýsene? Şonu dolara owadan boljak bolşy, ölüşip ýatyrlar. Olara sen owadan näliseň, edil atalary ölene dönýär. Ondan olaryň senden başga düşmanlarym ýok. Sen barıp ýatan görüp aman. Uy, o näme üçin? Ayal gyzlar oňat geýenteler oňa ýetet näme bar? Dünýäde ayal gyzlar bolmasa bir dünýä kime gerek? Ayamanjan görýän ol senen tek ýekiji gyzyn çyn ýürekden söýüp görmäsiň o. Eger birini söýen bolsaň, düýünden başgaça görlerdiň. Bir dünýäň ähli hedilligi söýüşmek dahyrin. O edin geýnä diýsen gyzlar geň görýän. Ine sen erkek kişimde. Hani birini söýüp gör, şoňa oňat görünjek bolup, oňuňy maýmynlar bolardyň. Aýnaň öňüne baryp, günni özüňe 10 gezek tiýmar berdiň. Söýgüliň 100 bermedik güni 100 düşüp alardyň. Olar owadan, olar şeýle mehriban, şeýle edit bolandan her kim olara sejde diýe. Her kim şolary ýetip bilse armany ýok. Amanjan, amanjan. Olun öňüni başygymedik gerçek, entek bir dünýä iýnenler. Odan öňüni hanlar, begler başygypdyr. Odan öňüni bütün dünýä başygy. Şey erkek kişilerden bagtladım mamka. Ayal gyzlar özleriniň ähli odan öňüni gözelligini bize bagş edýärler. Olar biz üçin giyinip, biz üçin ýaşaýarlar. Ondan olar oňat odan geýenteler bilgen. Olardan krizi däl, gülüýdi gelse ýaxşy. Yok, bedensinler, geyinsinler. Men ona karşı däl o. Ýöne her zadyň çaky bar ahry. Gereginden artykmaç geyinmek näme gerek? Olaryny köýnegi zerden nikinýärler o, zerden.
Gyzyllakynmagy kemlik bilip, kulak halkalaryny, yüzüklerini gowhere urupdyrlar o. Ol goňşymyzyň aýnadan bir gyzy bardy. Dogrusy o wagtlar menem küçükçedim. Olam küçükdi. O birinin ýeki gyzy. Ondan onu gurjak ýaly geýnirerdiler. Gurjak ýaly geýnirerdiler diýsem, köýneklerdendir, yüzü gowherden röýtme. Egnine gyzylja setin köýnegi bolardy. Aýagyna da akçy turplasy bolardy. Mudama da gol çermelgidi. Maňa şeýle sypaýy, ýöneköy, mudama gol çermelgi işçen gyzy gerek. Olar ýaly gyzy bolsa derew öwrenişde de bolar, düşünişde de bolar. Gyzy ýenin sada, gownaçyk bolsa ýagşy. Sadalyk bilen owdunlyk süýtdüş doganmy kadyen mene. Sadalygy owdunlykdan aýran ýerinde owdunlyk hiç tat bolup galýar. Diýmek, ähli owdunlyk ýürekde, adam kärçilikde. Men şu aýna diýen gyzmam sadady. Juda gownaçykdy. Şoň üçin bu şeýle mehriban, şeýle ýakyn görnýärdi. Gel biz doýdy oturmaly. Ine, miwan alla goray. Özüni han nälerini öýdenok, o sadalygy, gownaçyklygy, samsyklyk diýip hadap edýär. O gardaş biziň ýalakyny adam diremeýdenok. On gowunu baryp ha kap dagyny gezip ýör. O şeýle owodun, şeýle oňot geýnýäremde. Ay, men şoňa öýlenýärler, öýlenmezdim. Me. O nemçi? Ha o mele özüni alladyp ýör. Näme? Aýtym ele. O bize geýmeşik satýan maşinli melen tanamakmy? Beşim amanyň ýakyndan tutup öýür turdy. Sen ağzından çıksan adı biliyor musun? Ha? Şeyim miyo beyli rahat eder mi? Koysana bu. Şeyim o duyarın birini anlatır mı? Diyen yalan söyleyen. Menen ulan 10 yıl bilecek odım, men ona belet. Koy ver o, yakam koy ver. Senin korkan adam yok. Ne canım olsan şola şeyle? Yok hem ne mi? Melona yöne yerden pulsuz yağlık, pulsuz ayakkabı vermezdi. Durtana ho. Onu hemen yağlığı, onu hemen ayakkabı. Onu ne şeyle valla? Men mele birinci parkta tütenden duş eleydim. Men kinodan çıkıp duruşumdu. Ol başta 3 oğlan olup gezip berdi. Men yanıma öyle, on 2 özü geldi. O bana näme işläp bersiň diýdi. Saat 7'de kinodan çıktım dedim. O niýança bir gyz, "Wa ýalygym alyp kaçdy meýdranan" diýip gıygırdy. Görsen miwaken. Kellesini eli bile tutup näderini bilmän, milletin arasynda 2 ýany ele urap ýör. Ömründe kellesini yalaňaçlap köçe çykmady gyz bolan soň utanjyndan ölejek bolýardy. Ol meni görüp, "Vay maskara boldum amanjan" diýdi. Men onun kimiň alyp kaçandygyny soradym. Tanamasam näme, 2 tane yer çeken diýip jogap berdi. Suwuşşak bolup eýlenädim de, ýogsam joralarym bilen eýem kinoteatra girerdim diýdi. Edil şu mahallan bir yerden mele peýda boldy. Biçak owadan ýalyk çykartdy, miwa uzatdy. Miwa aňtak boldy. Bu ýalyk menki däldi. Beýdip ýylyň orta arasynda kelýärleňiz gezip ýörüp bolmada, sen bir asly maşgyla men diýen. Me daňyn, ýogsam aýyp bolar diýdi. Onsoň maňa garap, "Aman, ertir öňkü duşan ýerimize gelin. Şonda gürleşeriz" diýdi. Yer onsoň. Ertesi bardyňmy? Miwa da bardymy? Uy, elbetde. İlki men bardym. Soň miwa geldi. Miwaňa dünkeden ýagşylygyňyz üçin köp sag bolun. Ine ýalyňyz, isleseňizem pulny alyň diýdi. Dogry aýdypdyr. Berde miwaň näme günäsi bar? Aýtarsana, ýyzynyň lesene ho. Mele ýalygam almady pulum. Gaýtam maşyna oturan ýerinden miwa lowurdap durun, owadança tüflü zatdy. Geyip görüň, aýaňyza bolmazmy ka diýdi. Miwa geýdimi? Wah, içimi yakmasana, hem geymezmi? Biçak gowu tuflo. Şonu gardaş miwan ayağına sin ettim. Doğrudan oňşa enaýja ayajyklaryny şondan başga tuflu gelişegen däli. Tüs keptir topuk diýilýänne. On ayağının aklygyndan gözüm gamaşyp gitdi. O wagtlar ank bolup agdymdan hyllygym akyp duran bolsa zahmalaw. Yer besekden ho. Ol tuflini aldym ýa-da almadym, şonu aýt. Hey, on ýaly odan tüflini görerdi almazmy? Yır etdi. Näde edip meleser etdi. Edil şıpılaşıp dur diýdi. Bele olsa ne diýersin? Toýuňda gey. Men ertir ýene geler niýetde mele maşyny sürüp etdi. Bar şol tuflini alanyp ekenne. Näme biriniň birda satyn almak aýyp batmymy? Sen ho burada düşün. Men oň zat satyn alanyna garşy däl, ýöne men meleň gowtanýan. O barıp yatan julik, barıp yatan spekulant.
Men miwe dedim ok miwe. Miwe bir üzümün suyalı oğudun heni durmuşa çıkmadı qıydağırı. Ha mele bolsa bir wagt kör diýet köpürden geçen adam. 12 ýaşly qyydym mı? Hol dağı tegine kowada ýaşýarlar. Menem şol owadan o miwan hökman bir adyň üstüne erter. Oňş wagtdan öňüne alaýmasaň soň giç bolar. Men muny miwa dözmänim üçin seni oňat görenim üçin aýdýan. Sen oň owada şahry, şeýlemi? Ýa-ma mele bilen kino gidip ýör. Beşimin mundan agryk eşitmäge gurbaty çatmady. Kulaklar şaňlap, gözi garaňkyrap gitdi. Ol amandan hiç ergem gedilince gitmän zordan özüni ýatakkana atdy da egin ışıklarına ayırman özüni kravadyň üstüne taşlady. Beşim soýatysyny ýylan ýaly towlanyp garaňkyny düşürdi. İýmedi içmedimdi howlaryp taşşakdy. Saralar bir ýam ýanypdy. Ýazyň şeýle gözel, şeýle hoştap howasyny şäheriň ehli ilaty gedilince çykan ýaly. Qyýda olan garry ýaş bar köçüdedi. Alleýlerde gedirin çağlaryna oturmagy boş ýer tapaýmak aňzat däldi. Beşim göwnüne oň öňünden miýe bilen mele gol tutuşyp çykajak ýaly. Bilýärip barýan ýaş ýigit bilen ýaş ýygy bolsa, ony miýe bilen mele direýdi. Ana oňuňdan miýe meňdeş bir ýigit bilen gol tutuşyp diýen ýaly gidip barýar. Beşim olar tanajak bolup çalt dönüp ýyzlaryna etdi. Birdenem döňüp galdy. Miwe alla. Ay yoga bolup bilmez. Yok şol. Ýa-naka mele. Menen bardat aýdym bolly. Amanyň ählaydan nartşan bolup çykdy. Beşim miwany mele bilen ikinji gedegem gördü. Olar bu gedek tirkeşip kino girdiler. Beşim bu gedegem içini tutup galdy. Inni beşimi öňkü beşim diýseň, ananar ýallaldy. Hiç kim bilen gurlaşmaýardy, hiç kim bilen tirkeşmeýärdi. Gününden horlanyp, gününden ere bakyp barýardy. Biçak azgysyzlanypdy. Şäherdäki gahar gelýärdi. Bir-birde sorusu azgyrlyp, ýüzüni alyp goýberýärdi. Beşim öz syryny näçe ýaşarsa da, ýoldaşlary oň gününden horlanýanlygyny, oň düýbünden öňküliginiň ýokdugyny aňlap durdular. Beşim bu zatları yüreğine sığdırıp bilmeyen miwan yanına vardı. Miwa, men sen yanına yürüyte geldim. Ha, beşim. Gelsen gowy edipsiň. Geç, otur. Yok, geç oturjak değil. Ýöne men sana bir zat aýtaýyn geldim. O näýle zat? Aýt. Miwa, sen meleden elçek. Meleden? O näme diýdiň? Tren bolmasana miwa. Men baryny bilýän. Nämäni bilýän? Melikiňiň araňyzda bar zatlar bilýän. Ol seni aldy miwa. Ol sen süýünok. Oň aýaly çağalar bar. Yalan. Bolu bilmez. On hut ejesi ýanyma gelip gitdi ahiri. O gözünden boyur ýaş döküp meni özüne gelinlik diledi. Ejeňe aýt godaşlyga barsak, bizi kowmasyn diýdi. Mele on ýalyňy dogla ahiri. Yo, sen melen tanama. Tanıyanmasan beýdiýmezdiň, o gowy adam. Men tanamasam tanıyan bar. Ol gowy adam däl, ýerwede adam. Ol sen ally. On özü allasa da ejede allamaz, düşün. Olam meni jemýaly saç çalaran aýal ahiri. Ya, miwa senem. Senin melen ejekdiň ne bilýän? Ay, towa. Sen aýdyp oturan zadyň näme, beşim? Hey, beýle aýallaram ýalan sözlermi? Pul herdad ettirer miwa. Pul görüp hydyr agypdyr. Yok, bolu bilmez. Men melani umat görýän beşim. Sen meni ondan gawançyňa diýäniňi bilip durun. Men ony umat görýän. Demek. Ey, sen onu... Beşim. Vay, sana näme boldy? Ýüzüň aktan boldy. Gözüňde kan barla. Dur, beşim.
Ayak çek. O ne mallık. Beyle gözleri ömrümde ilkinci gözük görýänle. Edilecek gözlerinin içine kanı koyulun ya Allah. Menin gözlerinden korkyan. O delireptir. Şoğundan birine bäşim gedeleşden gaýdyp gelýär ki, bir wagtda özüniň geýmesik satyn alan ýerine meleň maşynyň duranyny gördü. Bäşim öz ýanyndan o ýönelige duran nälerden netije geldi. Birden oň kulagyny miýwan gülküsi eşdildi. Ana da oň özü göründi. Ine saňa gerek boldy. Bäşimiň gahardan ýaňa ýüzleri lap-lap ýanyp başlady. Miwan ähli hareketler sağa adama däl, meýçip mes bolan adama meňdiýädi. Mele oň golundan tutup gelýädi. Meýwe ýeriniz men gülýädi. Arasyny aýdymam aýtdyýady. Bäşim miwan şeýle perişan hal birinji gedek görýädi. Oň bu bolup gelişinden bäşimiň özü tolundy. Özüniň edil görýän iň mehriban gyzynyň şeýle ýagdaýa düşenligine namys edip, içiniň ýalgynyna bir ölüp bilen okdy. Meýwe şeýle ýagdaýda maşina minäýse, soňunyň oňluk bilen gutarmajagyna bäşimiň akly satyp durdy. Ilgap olaň ýanyna barasy geldi. Näme bolsa şo bolsun dip, meýwan süýräp ýatakhana alyp gitmek ýüregine dugdy. Şo ýaldan ugrajak bollanmaly, edil gulagynyň ýanyna biri gurildy. Yigit, garankyň içinde näme işläp durdyň? Näme, biriniň gorkýanmy ýa-da birini aňtap durmaň? Sen kim? Eşigimden tanag okmy? Tanıdım yoldaş starşy leytenant. Han dogry aýt. Bu taýda köýdüň näme işläp durdyň? Ana, şolara seredýän. Kim olar? İkidem tanış. Biri kurtuş, owdaş gydım. Beýlekde mele. Näme üçin onlara bokulyp seredýän? Olardan gorkýanmy? Näme üçin gorkoýun? Biçe gaharym gelýär. Şogy süýräp ýatakana eltedim gelýär. Onu mele ağırlar içirenler. Yoksan beri hayat etmeyi o da yoktu. Ol ovada inmir abraylerin maşgalası akırın. Teret oluştar seytiran. On güleşini. Gönüme olmasa bir neme intiyarım. Vaq sağ olunluğunu bıdatlarım öldürsen etçek atlar değil akırın. Bir-birini süýgen morsalar. Sen nämişiň? Bizde süýgada da akırın. Yok. Miwan on tüymen hak yok. Melen ayalı var, kıydı var diyeler. Ol julik spekulant. Yoldaşlar şelisinden siz bana kömek edin. Nähili kömek? Eger ol kıydı maşine minayse, oňulun üstünden barmaz. Ol helak bolar. Men ölörün ya da oňa yol vermerin. Seredin. Ana minni. Olar gider yoldaşlar şelisinden. Olar hökman saklamalı, he? Bäşim olaň ýerinden ylgamakçy boldy. Starşy leytenant oň elinden tutup saklady. Arkayın mol. Olar hiç yergem gaçyp gidip bilmezler. Ana maşina uğradı. Yok. Gidem olaň ýerinden galmar. Starşy leytenant beýleräkde agajyň köleğinde duran qara bolga elini uzatdy. Hani, men. Ya valla, şuna oňardyňa da ýoldaşlar leytenant. Ýöne şolardan galmaň. Bilýän, muňdan irretli bilen oturur. O gyýdyň adyny kim diýdi? Miwe. Kim näme? Onu görýän. Men size dogrusyny aýdaýyn. Meniň uğruny ölmäge de taýyn. Meniň uğruny çağalykdan tertipil bolup berin. Ol şuwlyk bolsa onu bäş şunyň içinde penjesine gysjak bolýar. Yer birden bir bolmaz zat bolaýsa, meniň öçeden näme jogap berer? Oba näme ýüzüm bile barp bilerin. Howlu golun yoldaşlar şileýtände, olar birden gözüni sypaýmasynlar. Men o maşelliği de odaram çalaja tanıyan. Yön onu keni cinayetin üstünde görün tutup bilemok. Bir de fakt, suutname gerek. Onsuz bolanok. Meleň maşini peýrede ýoldan wadalap barýardy. Ýöne starşy leytenantam ondan kän bir arana çanapdy. Melede ahmal näli. O da ätiýaşlyk elden bilen okdy. Özünün ýygyrlynaýmagynyň gaty mümkinligini düşünüp durdy. Şeýdem ol, starşy leytenant bilen bäşim gözüne sapatmak başardy.
Ol maşinin ehli sarılarını sönülürdü. Böyle oydan yeri yetenini maşin çepe soğudu. Stas leytenant birden maşinini izine vurdu. Başsa gidere yerin olmalı lälli öz başına vuruldu. Melevlen miwa buat maşinlerin çöküdürek yerde koyup, özleri olsa yağın Gülnogor tarafını bir bağlının arasında aşaklarını düşük yalasıp gürleşip otuyordular. Miwa biçak arkayını. On hiç zattan korkurkusu yoktu. O neyemeden korksun. On yanını mil otuyordu ahri. Mili miwa edeklerini şeyle erehimdar, şeyle sahi, şeyle malayımdı. Ol miwan avra için hanımandan geçecek yedi ahri. Mili miwa kim koloy süşiyedi. Olun miwan tas kucoklap denyal otuyordu. Miwan hoğru, miwan cemal onu yakıp qoğurup barıyadi. Mili özünü tutup bilmen sangıl etdiyadi. Ine ol birdenem öz maksadın amala asırmağa girişti. Ağaç möcek gal olup miwan üstüne özünü okladı. On zarvına miwan kellesi var pelin arasına gütülep degdi. Miwa korkusundan miyada kellesi biçak katı degdi mi özünden gitti. Milan gökdäki delegi yerde koştu. Yedil edinip miwan yüzünden gözünden oğuşap başladı. Miwan doğduk degmedik boğut yalık kızgın doğduğunu yetirdi. Yerine miwa soğuk özüne geldi. Yok ola meydiyanın. Şeydip dağlaşman sonu allım verdimde söveşe yazdı. Boğat ağır namus uğrunda söveşe diyadi. Miwa ölmeli oli öz qiyizlik namusunu qorap saklamalı. Mele de ölmeli oli öz maksadına yetmeli. Miwa ahırında urtapman Milan egininden işledi. Eyvah! Miwa bu fırsattan peydalanıp yerinden tutup kaçmakçı oldu. Mele çökülü düşüp oturan yerinden Miwan bir yerinden tutmağa yetişti. Miwa böyle onu güç görmedi. İkili bilen Milan boğmağa başladı. Mele ölümün oyununu onun yerini bokurduğundan ayırdı. Mele cübütünün bir yerinden bıçak çıkardı. Bıçağı Miwan göğsüne koydu. Oğlum razı olay. Yok tamam. Bıçak çenemeni bildim. Urmanam bil bir gayrat. Yok tamam diğer gidesin yok. İnsan gidek soruyan. Razı olacak mı yapacak kemi? Öyleysenin. Yanonna. Melen bıçağı Miwan tepesinde yalırap görünüyor. Yönü bıçak sodurun yerinden aşağı inip bilmedi. Bir güçlü el on bıçaklarından mehkem tutuptu. Soğat bulun yüzüne çıra tutuldu. Miwa Milan bıçaklarını tutup duranın beşimdiğini tanıdı. Mili elinden bıçağı yağbaklamakçı olup çeperine geçirmekçi olanını beşim on beylekerine de yapıştı. Yine sonunu bıçağın yalı ucu beşimin kolunu yalap geçti. Starship leytenant ölünün kimdiğini aydıp dokumentini görközді de Milan eline naruşnik giydirdi. Gözünden yağlık çıkarıp beşimin iyem alğana boyulun kolunu berkten berk saraptandı. Onun ehlisi Starship leytenantın maşinine mindiler. Beşim üniversitede dinle Miwa için giripti. Miwa bilen yine 5 yıl bile çok han. Ona mudama kömeğimi yetirer dururun. Ay geçer, yıl geçer, karadan göğünlü tapan. Ölmesem iri uyiç, Miwa menki olur deyip fikir etti. İnne bahara oturdu. Miwa onu hiç açan umut görmeyenliğine, hiç açan umut görmeyeceğine de amaklık göz yetirdi. Onun bir yerde dağıvam saklap olacak değil. On çaltırak bir yerden kaçıp gidesi geliydi. O dişi alım etti. Rektörün adına arda verip, üniversitede taşlap, öylerine kayıttı. Soyur dönem, koşumulluğuna gitti. Olunni, koşumçuluktan gelirler kalkodun yük çekiyen masini bilen karabasına kayıttı. Ol bugünler yetişirliğinden şehre göğünüm taşıyadı. On işten gelip masinini öçürenem sodu. Beşim. Meni bir çağıran yalla. Miwa yalla. Yok Miwa olma mümkün değil. Beşim. Beşim tuğutçuluğa tarap nehil olup okturulup barannam duyman halli. Ol yap yancıdı
bir dünyada gezip gördü. Eyyem şu göz açıp yumaz vaatın içinde başka dünya varıp düştü. Doğrudan öňüne hakyt meywe durdu. Şol öňkü meywe, şol öňkü jan algyç gözler bäşimiň aşky göterilip ýene de odalyp ýanyp başlady. Bimin. Meywe. Tanamadyň mı? O näme diýdiň? Hey, men sen tanamanmy. Bäşim diýeniňden seniňi bildim. Ýöne geň alym. Sen men ýalyma gelerdiň öýdüp, ýatsam tursam hyýalyma da gelmeýärdi. Ýadyrim birili, düýüş ýaly ananmaja bolduň. Yok beşim. Anan. Bimin. Men sana garaşmaz oldum. Ahiryn özüm seni gözläp tapdym. Eýgilipmi? Elbetde eýgilik. Eýgilik bolman näme? Men Saglyk gurgunlyk. sen nere? Berler nere? Görýän oly. Sen hiç zatdan habaryň ýok. Men ozalam şeýlemi kaň diýip çak edýärdim. Seni görmändigime näçe ýyl geçenligini bilýänmi? Bilýänmi o? 3 ýyl geçdi. Men hem sana 3 ýyldan bäri garaşyp berşim. Sen uniwersitet taşlap gidende, uniwersitet dälle meni taşlap gitdiň. Sen gidenje günüňden özümiň ýeki galandygyma düşündim. Ýylyňdan ýetjek bol wagt alylgadym. Ýöne giýçe halym. Otly ýaňja ugrady diýdiler. Eger ýetişen bolsam, ölsem hem seni göýbermezdim. Şondan bärim ýoluňa garap berşim. Ahyryndan sana 3 ýyldan soň duşdum. Men sen ýanyňa ötünç soramaga geldim. O nämen ötünçi? Men sen maňa bolan pek söýgüň harladym. Sen maňa ýüregiňden sızdyryp hat ýazdyň. Men bolsam hatyňa jogap bermän, seni şu çaka çenli közep geldim. Sen maňa dağ deräni, çöl beýwanlary söküp, doglan önüme çyn günlerden çemen baglap getirdiň. Men bolsam sen getiren gülleriňi harladym. Men sen pek söýgüň depelep ödüge göwünmerdim. Ine şonda men düýüpsiz derýa garp boljak bolup durkam. Sen gelip meni halas etdiň. Şeýdip sen yamanlygyma ýagşylyk bilen jogap berdiň. Ine innem ötünç sorap ayaklaryňa ýykylýan. Meywe yere yıkılıp bäşimiň ayaklaryny öpdi. Bäşim ýüregi ýarlanyal bolup meýwany ýerden galdyrdy. Edýän işiň näme? Hey beýle de zat bolmy. Hey biriň öňünde özüň beýle kişeltmek bolmy. Birden meywe gijejik çağa ýaly ağlady. Bäşim oňa dözmedi. Oňa göwünlük beresi geldi. Emma ağzına yıkıcı sözüm bilmedi. Bu boli anlatlara seyretti. Yapyanların bäşim üçün en beýik, en mertebeli adam inni gelip on ayaklaryny öpýärdi. Beýik adamyň şeýle çelmegini bäşim çydap bilmedi. Tasaň özüm ağlapdy. Meywe. Kulağım seni. Bäşim? Ay bäşim. Senin gelecek çağırya. Meni bir göräýme görsün. Meywe tuğutçuluğunu çivilen öýlerini tarap, ayağallygyna kaçıp gitti. Bäşim näçe bilmän delim urup galdy. Ýerinden ılgamam bilmedi, dur diýip gıýgyrabam bilmedi.
Ol miwan ýylan oğrunça ýanyna gelip gidenini äşgär edip biljek däldi. Ine onsoň oň ýerinden ikerini uzatyp boýnuny süýnürip galdy. Gelnece. Canım gelnece. Yermen çağıracak bolsaň başga wagt tapmadyňmy? Oňa diýjek söýdüm barda ahyren. Ol men bilen aradylaşyp goşlaşyp gitdi. Ol indi dolanyp hiç çaçan men ýanyma gelmedi. Bäşim. Baryan gelnece. Bäşim ılgap gelnejediniň alna bardy. Otayda näme işläp ýörsiň? Hiç tadım işlemek. Ýanyndaky kimdi? Ey gelnece bir tanışyýsym. Miwe ýalakdylar. Yok gelnece. Miwa dälli. Ay, ýokla diýseňem dünýede bir bar bolsa, şola miwe bolmaly. Huy ýoksa da Bäşimjan. Miwa taý geljek gyýdybamy näme? Taňa gelini üçin şolara baraýdak näde? Wah, näsen aýdan gelnece ýöne. O nämeň ýönesi? Gelnece on göwüni başga ýerde. Şeýlemi? Göwüni başga ýerde diýseni. Wahy, göwüni başgaň ýüzüne köz degsin niýdene Bäşimjan. Peýdasyz perişteden aşny düw ýaşy diýipdirler. Oň ýaly bolsa, o durşuna gyzylan bolsa bide gerek däl. Hansoňam ýerim ýogyň diýeregim ýewe däldir ahyry. Dünýäň gyýdgytçylygy barmy näme? Hani sen heýbir başga göz atdan alýanyň sulhyň alýany bolmazmy? Bide minni toý aladasyndan diýindir ahyry. Hilleň sen ýaltynyň telim çagasy bar. Bäşimjan, çekinme daýt. Gowy maşgala bolsa, odaçylyga barjak. Bäşim kyn ýagdaýa düşdi. Oň miweden maşa gözüne görünýän gyz barmy näme? Ýöne bolin begedek bir gyzyň adyny tutaýmasan gelnejediniň elini ýakasyndan sypdyrmajagyny düşünüp durdy. Birden oň ýadyna Bibi Jamal düşdi. Göwnüne bolmasa Bibi Jamal oňa gülümsirep göz gytagy bilen garan ýaly boldy. Oň kulagyna Bibi Jamalyň tanış, mulaýym sesi eşdildi. Sana akmak diýerler Bäşim. Seni kim oňat görüp, kimin ýürenýändigini bilemok. Seni miwe däl. Men oňat görýän, men oňat görýän. Bibi Jamal diýdingmi? O haýdy Bibi Jamal? Menem Bibi Jamal edimmi? Boluşyň nähil oglum? Telrep tagat ýörene delsiňdi. Elbetde diýdiň. Doğru diýdim. Okaw gyzmy? Okaw gyz. Uniwersitetde şondan okaw gyz ýok. Ol okap ýören gyzmy? Ho. Okasa gow da näme? Bu wagt okamayan gyz barmy näme? Oğlan, benim şonun ýanna. Oň ýaly bolsa, derrewjik uğruna çykaryn Bäşimjan. Yok, senin de kowlukma gelnece. Wagt geleni özüm aýdaryn. Wagty geleni diýip inni beri uzaklaşdyrma ahyryn Bäşim. Ýyldan haçan ýurjyň öýerjek diýip soramaklaryndan biýdar petim çykypdyr. Inni besdir. Her kizadyň öz çen çaky bardyr. Şeýdip Thomas geçdi. Güýz düşdi. Miwilni uniwersitetiniň 4-nji kursynda okap berdi. Onunni öňkü miwe diýseň ananar ýaly. Öňküsinden horlanypdy. Öňküsi ýaly oňat geýinjek bolup özüne timar berjek bolup biren okdy. Olunni ählinsini okuw beripdi. Bar okuwdan mar diýdi. Olunni öňküsi ýaly täl zada jakkyllap gülüp biren okdy. Kelmir gepe gurrumuda goşulyşyp biren okdy. Haçan görseň aladaly nämedir bir zatdan pikirini diýdi. Onsoň ol täl wagtyň içinde bir näçe ýaş ulalan ýaly. Ine bugünem o jaýda bir öz stoluň başyna geçip nämedir bir zatyň pikirini de otyrdy. Edil şo wagtym Bäşimiň gelnejesi kapydan girdi. Nurtaşdaýda? Sen nire birleri nire? Geliwerde geçiweri. Hey, miwjan. Asyl bu sen midin?
tüýs üstünden gelýişimi diýseni. Piýasal oňut bolaydy. Yer gorgunmyň. Ta gorgun jok apýarmyň. Sağlık Nurtaşdaydı. Sağ gorgunu kapýar. Bolýly, şeýle bolsun nahirne. Okuňyzama agyr düşýändir. Haçan kokap ýörşüňiz? Inni adalýan meri. He? Ay ne? Ağrımına sırattıkla. Şöyle tahaman geçireysek, ondan yine bir yılımız kalıyor. Ayın son diplom işi diyer, praktika diyer, geç giderle. Sen oturun da, Nurtaşdaydı. Men ota derru çay naharın uğruna çıkayım. Bolýa. Mewa ılgap da şıktı. Ol begincinden ne etçegini bilen okdy. Onu başga bir del, bäşimi berenler öýtýärdi. Mewa oň ne maýdaryna garaşyp howlup ölüp geçip barýardy. Arakan salmanam eli kitarlyk aýdyp geldi. Çaýny käse çykaryp Nurtaşyň öňüne çay nahar goýdy. Nurtaşdaydı. Sen birler ne edip tapdın? Bäşim jan tapma diýal etmedi. Gönce baray bal edip talgy berdi. Şöyle deysene. Oh, Bibi Cemalliýen gydam sen ýanynda ýaşaýamy. Hawa. Mewaň ýüzi duwak boldy. Bir şeýle bolup çykaýarmy diýip gorkujygyndan dil tutuldy. Tas eline käsesini açyrypdy. Mewa zordan özüne geldi. Bile ýaşaýar. Han o ýokmudy? Maga diýine gidipdi. Häzir geler. Şeýlemi? Aýyn biraz garaşaýarna. Mewa Nurtaşyň özü üçin gelmänligine ymykly göz ýetirdi. Bu oňa çydap çekerden agyr degdi. Gynanjyndan ýürek bagyry ördalyp özüni daga daşyryp geldi. Oň häzirki çekýän jebri bäşimiň ähli çeken jebrinden ýüzesi agyrdy. Ol häzir öz ýanyndan Nurtaşyň oturanyna mundypdy. Bibi Jamalyň kapyny açyp içeri girennem duýman galdy. Bibi Jamal mewaň bir özüre öýdüpdi. Nurtaşyň oturanyny görüp bir hili boldy. Salam. Gurgunmyň janym, saglykmydyr? Hagyt, sen Bibi Jamal bolaýmy? Hawa. Mewa, näme boldy? Eýilik mi ýüdüň salykly? Eýilik bolman näme bolsun, Hudaýa şükür. Elbetde eýilik. Sen Bibi Jamal bolsaň, sen ýanyňa meni bäşim jany berdi. Sizin bäşim diýäniňiz Meredif bäşim dälmi? Hawa, Nähili? Tagurgunmy? sagyrgun. Tagurgun bolsa, bu wagtda çeli näme üçin hat ýazman gara bermän oňup bildik he? Wey, mewa bilýär ahyry. Ol goşunçylyga gidip geldi. Şeýlemi? Hawa. Mewa? Bilýän bolsaň näme aýtmadyň? Men bolsam bizden şu wagtda çeli habar tutmanlygyny öýkeläp ýörün. Ay bolýaly. Tagurun gelen bolsa bolýar. Hudaýa şükür, sagaman geldi. Siz bäşimiň nämeti? Gelnejeti. Şey diýdiňizler. Hawa. Gelnejet diýdiňizler. Hawa. O men iň körpeje ýurjym. Han aýtdyňyz lan. Ol näme keredýär? Okaýam ýa işleýär? Ol goşunçylykdan geleli bäri kalhozyň ýük maşynyny sürýär. Okuwda girjek diýen okmy? Ay näme, jan tagy bolup gelip ýörsen okar da. Ay howala. Dogry aýdýaňyz. Etat taglykda. Jan tagy oku her wagtam tapdyrarlar. Hawa. Ýöne men oň näme üçin universitet taşlap gideni henirem hayran alyp ýörün. Ýokdan biz oň bilen ýaňy öwrenşik ugrapdyk. Bäşim gowy jigit. Men onu biçak gowy berýän. Wah, gowureniň owda Bibi Cemaljan. O da seni gowurmete men sen ýanyňa iý bermedi ahyry. Bibi Jamalyň gowuny hinidem aýrydat ýokdy. Bäşim onu düýbünden başga zat üçin berenler öýtýärdi. Dogrudan bäşim iý berdimi? Onun şu var bolsa öýde gelip bilmedimki? Öýdem daşýardy del, şu ýerde. Aşgabatdy. Maşynyň goşuna almagy geldi. O meni
seni tiýinne diýip berdi. Kimi? Niye meni? Seni bir Cemalcan, seni. Oň şu dünýede senden maşga gowy görýäni ýok. Anhanny 3 ýyldyr onu öýlendirjek bolup, öýlendirip bilmän ýörs. Haýsy gydagdasaň ýok diýe. Onu özüň aýtdyýsaňam aýdýan zat ýok. Ahyrynda sen adyň tutdy. Bibi Cemal bolanyny kim bolýar diýsen, uniwersitetde bile kanym diýdi. Öýler nereden habar tutmaly diýsem, aýdyp bilýän zat ýok. O sen nerede ýaşaýanyny bilmeýän bolara çemeli. Onsoň ne şu taýyk okuyan ýerine geleýdik. Bu wagt Bibi Cemalyň utanjynyň ýüzi dammaldy. Onu häki sarýagy gyýdyýsaň, onanar ýally. Miwaň ýüzi bolsa, barha agarýady. Beşimcan 5 doganyň iň kiçidi. Kakasy benne aradan çykanyna Beşimcan bolaýda 4-5 ýaşlaryndadyr. Ejet pahyram 2 ýyl soň aradan çykdy. Ondan soň men Beşimiň iň uly gelnejeleri bolamsoň, onu hem eje hem gelneje bolup galyberdim. Şonun bir awry bilen bir oňatmaşgala öýlendirip bilsem, mena ondan soň ulaladan diýýän. Ýogsa da gören Beşimi haçan öýlendirýäňiz diýip ýüregime bagryma düşýärler. Wagt bide galty öýlendirjekli, oň öýde eden ok. Bide şoň göwünde ýerýän gyýdyň üstünden maramdyk. Anany bolaýdy. Oň gowurýan gyýdyny öz agdyndan eşdeýdik. Asyl sen şu Bibi Cemally seni. Ýurjynyň ähli gyýdan teçip saýlanyny seni. Bide düşden aýyp günmersiň Bibi Cemaljan. İlden bide yetip bilseler armanlary ýokdur. Her kim döwlet ýoksun diýip bir döwüm çöregimizden daýyp gidenlerine de monça bolýandylar. Ýöne sen göwnüňde näme barlygyny welin, özüň bilämeseň biz bilip biljek dälle. Oň ýaly bolsa näme? Sag bolun. Saglykda görşeliň. Men anda turdum Bibi Cemaljan. Beşimcan taňa her akşam 7-de birinji bagyň işiginde garaşjakdyr. Barın görüm, düşnüşüm. Çiğ yer galmasın Bibi Cemaljan. Tag oturum onu. Miwo gahardan, gynanystan ýaňa oň nähil çykyp gidenden bilmän galdy. Miwo muny özünden gülmek kasap etdi. Beşim menden aralýa diýip düşündi. Beşim öýlenjek bolsa, Bibi Cemaldan başga gyz tapmadymka? Bibi Cemal Miwo bilen bir kurs, bir jaýda ýaşap bilen jan ýal jogry sagry. Doğrudanam bir Miwaň için ýakmak üçin gurulany adamyň diýdi. Miwa şu çaka çenni Beşime ýüz bermän oň için ýakyp gelenem bolsa, ol onu şeýle namartdyr edip pikir etmänni. Gaýtan Miwa Beşimi mert batyr hasaplýady. Miwa Beşimi ömründe ilkinji gedek ýygranny. Ay sen ýigit dolaýsyň onam. Men näme üçin şeýle namart, şeýle pis adamyň öňüne ötünç sorap diýdi çöktüm kem. Kakacan, düşman okunan ölmän, diri gedip beren bolsaň, beýdip üstümden gülüp bilmezdiler. Bibi Cemal bolsa, oň hasam için ýakýady. Beşim bilen duşuşjak minutlaryny içinde bolmagyny boldy. Arassa da bolsa, ýene ýuwuny bardyn. Saçlaryny aýny ýaly ýalpylladyp darady. Geyip bilen oňa deşiklerini giyindi. Üstüne saçına gulap tepinni. Şeýdibem şuun durmuşa çykjak gyýaly bolup, Beşimiň ýanyna uramakçy boldy. Onda mene uğradım Miwecan. Ahir, näme diýdiň çykaraňok? Sen ýüzüň tallap oturşuňa, hakyt men Beşim bilen duşýanymy gynanýan ýaly. Goýa göre. O näme diýdiň? O näme sen meni gynanmalymyşym? Taňa dogry jam aýtdym, Miwecan. Şol oglana
odalanam tiyilim oturup berdi. Ol gözüme iyillerden ütköşük bir hili yakınlı görnýärdi. Bilmedim olin göýekdäki dilegim etli ýerde oşan ýaly boldy iten. Miwa yine de sesin çıkarmadı. Dini ullon demalanını özüm duyman hali. Bir Cemal taşıkandan miwa ağlap ölünü krawadın üstüne okladı. Bir Cemal'ın dolanıp gelen gowalaydı. Yoksa miwa henidem ağlap horlanacak yatacaktı. Ol bir Cemal'ı vurup bar zatı unuttu. Büyük Cemal. Sen mi? Vay yüzün neyli? Neyem oldu? İyilik mi? İyilik näme işledin? Bar. Onuňa iyilik et. Kimi? Beşimi. O näme diýdiň? Onu däl porhan edip taşlapsyň-da. O näme diýdiň diýen bolýarmy? Dünýäde ýek ýürenýänim içi güçlü adam döwelin. Senem ýedi şolaň bir ekenim. Eger onuň sen söýýärligini bilen bolsam, şol tarapa talan ayağıma mudatmazdım. Ol sen çağlıktan töyüp ýören bolsa ne etjek? O menden ötünç sorady. Sana gelnejeme söz aýtdyranmam üçin, sen duşsuga çağıranmam üçin, ýöne sen meni bağışla. Biýüje balsan idi. Miwa dirgedip ýörke başga birini göwnmerip bilmejegime gözüm ýetdi diýdi. Arman. Men onu şeýle janan gowy görsemem. Ol meni söýenok diýdi. Yalan. Men onu söýýän, eşdiýän Bibi Cemaljan söýýän. O häzir nirede? Aýtsana nirede? Daşarda. Yatakhanaň işigine taňa garaşyp dur. Ol maňa miwäni görmen. Oň bilen gürleşýän owa gaýdyp biljek däldi. Miwa atılıp taşaktı. Doğrudan beşimiňe garaşyp durdy. Bu wagt miwaňyny dymgyl ýüpek köýnegi bardy. Oňa çıraň ýagty düşüp, gyzyl ot ýaly öwşün atýardy. Onu görüp, beşimiň 3 ýylyndan çöl we ýanlary söküp, miwa üçin tagyp getiren çyn gullar ýadyna düşdi. Arap Gurbanowyň Çyn güller diýen radio piyesasini dinlediňiz. Gatnaşdylar we urolary ýerine ýetirdiler. Yelizaveta Karayewa, Aman Bayramberdiýew, Anamrat Berdiýew, Oğulceren Işanguliyewa, Gurban Amangelliýew, Bayramgul Karayewa, Juma Ýazmyradow, Niyazgelli Gurbangelliýew, Kadir Atabayew. Radio oýuny goýan Gurban Amangelliýew, ses operatory Güljan Muhammedoradowa. Redaktori Magtymul Müşşiýew. Oyun 1984-nji ýylda ýazga geçirildi.